Diňläň hemmäňiziň dykgatyňyza. Şu gün bar-a şu uly bazarda, ak bazarda men söwda etjekdirin. Kimiň ýanyna pomidor ýa beýle gök-sök almaly bolsa meň ýanyma ugradyberiň-äý. Şu gezek şu gün gaty çynymdyr. Saňa degişli şol, bolýamy? Bile bil, menem satmaly-a ýaşuly. Ýok, şu gün men sataýyn, onsoň ertir satyber saňa. Gel, gel, gel. Gel, pomidoram bar. Üzüm bar. Gel naram bar, gel ana. Al garynjam bar. Ine hyýaram bar. Gel dogan, gel, gel. Gel ine. Käşirem bar, käşir. Ýok, käşirem gerek däl, alma-da gerek däl. Näme gerek size? Aýdyber. Pomidormy? Pomidor tüweleme serediň ä muny. Serediň. Kilede bir manat ine. Ýumşak suwly pomidor özi. Aý tüweleme serede. Ýüzüň görünip dur, seret ýüz aýna gerek gel. Gel, gel, gel. Meňkimi? Meň pomidorym kilesi bäş manatdan. Hä. Näme? Gyz dogan. Pomidorlaň ullugam deň, gyzyllygam deň. Bu näme, buňky bir manat, seňki bäş manat. Onyň dogry, doganjygym. Maňa bar-a, gyssagly pul gerek.